Ýaşa pälwanlaryň içinde finala çykan Artyk Hojadan Begli pälwan. Aşgabadyň gum obasyndan, biz Aşgabadyň gum obasyndan Molla Gurban diýen obadan Bäşim pälwan şu toýda ýykylman gelip göreşip gelýän oglanlaryň birisi. Ine Begli pälwanam ula-da göreşip berdi, ýykyldy, ýykdy ýöne ine Türkmenistanda belli iki sany pälwan. Adamlar şu pälwanlar ikisem pespäl, bir pespäl pälwanlar. Şu baýrak goýulýan adamlarda pespäl adamlar baýrak bu. Adamlar birazajyk niýetiň pespäl bolup, ýaşaýyşda bara kim bolaňda-da bir adamyň gadyryny bilip bir birazajyk pesligiň bilip adamyň biriniň gadyryny bilip ýaşamaly. Adamlar Allah Tagala aýdypdyr adamlar pese düşdüm kämahal diýipdir. Pese düşmeli adamlar Allahnam ýatlamaz diýipdir bara. Şolar daşyndan görünýändir. Soltan bolup bu dünýäni tutan ýok. Dünýä yşkdyr, yşkdan doýup öten ýok. Asla Allaň paýhasyna ýeten ýok. Adyň galar eden işiňe görä diýýär. Her kimiň ady galýandyr, her kimem tanalýandyr. Pespäl bolup ýaşan adamlar. Güreş başlady oglanlar. Ikiden mynasyp pälwan adamlar görebilir. Adam aýlanýar. Aýlanýar adamlar. Adamlar beýli pälwan. Öz pälwanlygyny subut etdi. Ýokary pälwan. Türkmenistanyň 100 kilode iň güýçli oglan şu wagt şu adamlar. Eminim. Ine şondan mynasyp pälwan. Toý gutly gel. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Balkan topragyna mydam gelip dur inim. Nesip etsin baýram. Balkan topragy pälwany myhman sylaýan toprakdyr. Mydama agzybirlikde gelip gatnaşyp duruň. Ine ýaňam aýtdym Begli pälwan ýaňky aýdylan goşgular aňky pespällik şidir oňa degişli oglan. Bular pälwan toýy bezeýär. Balkan welaýatynyň köp toýlarynda öyle hiç hili ula-da göreşip hemme Gazagystan pälwany jemlenen bir ýüreginiň joşgunyny diňläýeli käbirem barmaýar. Mümkin begenjine Balkana gelip gazal çekmeýde mümkin. Toýlar gutly bolsun agam, ýaşlar bagtly bolsun. Elmydama gapyňyza toý diýip gelelim. Aslan il beýli pälwan diýen oglanymdyr şu. Nesip etsin. Ana holodilnik al. Nurly meýdanyň baýragyny aldyň sen. Halal ojakda baýrak aldyň nesip etsin. Göterşiň oglum, göterşiň. Atdym.